Türkmenistan'dan da sarı yurtlara esasan hem Türkiye gitmek üçün viza almak isteyen raýatlar yine de gosmaçy çäklendirici talaplary bilen yüz boldular. Dilden mälim edilen täze düzüne laýyklykda indi da sarı yurda gitsek raýatyň ýzyna dolanyp geljekdigine kepil bolmaly. Döwlet işgäriniň bankda karzy bolmaly däl. Habarçylarymyz agyr ykdysady krizisyň arasynda bankdan karz almadyk büdjet işgärleriniň juda azdygyna üns çekýärler. Geçen ýylyň sentýabrynda Aşgabat Ankara ýüzlenip Türkmenistanlylar üçin 30 günlük vizasyz syýahat düzgününiň ýatyrylmagyny gazandy. Mundan soň türkmen migrantlarynyň esasy ugru bolan Türkiýe asmak mümkinçilikleri hem göz görtüle çäklendirildi. Häzirki wagtda Aşgabatdaky Türk konsullugundan Türkiýe viza astyrmak üçin ýüz tutulan vizanyň görnüşine görä 18 töwerek resmi nama talap edilýär. Buların arasında adamın şahsiyetini tasdiklayan dokumentler, sosyal statusyny we maşgala ýagdaýyny görkezýän dokumentler, şeýle de işleýän ýerinden kepilnama, aýlyk hakynda maglumat we bank hasabyndan soňky 3 aýyň hasabaty ýaly resmi namalardan daşary dürli himayetkarlyk hatlary, ýakynlarynyň borçnamalary, kepillendiriş hatlary bar. Ýöne buların hataryndan Türkiýe gitmek isleýän raýatyň ýzyna dolanjakdygyny kepil etmeli adamy tapmagyň has kyndygy bellenilýär. Ilki bilen kepil bolmaly şahsiýet döwlet edarasynda işleýän bolmaly, ol zähmet çekýän ýerinden degişli guwanamany alyp, viza ýüz tutýan bilen yerli adalet bölümine barmaly we oňa kepil bolýanlygy baradaky arza gol çekmeli. Dip viza üçin ýüz tutan ýaşaýjylaryň biri 10 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Emma ol ähli gerekli resmi namalary toplap viza üçin ýüz tutanyndan soň arzasynyň ret edilendigini aýtdy. Habarçymyz munyň kepil bolmaly adam bilen bagly girdilen täze düzgün bilen iltisiklidigini anyklady. Indi kepil geçmeli adamın bankda karzynyň bardygy ýa ýokdugy barlanýar islendik sebäp şol sanda ipotek üçin hem karz alynan bolsa, onda ol döwlet işgäriniň kepillik baradaky arzasy ret edilýär. Özüňe kepil geçip biljek adamy tapmak mundan ozalam kyndy. Herkim uzagrak dogan garyndaşlaryndan haýyş ederdi. Häzir büdjetçilerin arasynda bankdan karz almadyk barmy? Olaryň köpüsi hut bank karzlary sebäpli döwletiň işini taşlamaýarlar. Bu täze talabyň sebäbini düşündirjek hem bolmaýarlar. Dip habarçymyzyň söhbetde nyktady. Habarçylarymyz viza almak bilen bagly edilýän çykdyjylaryň gara bazaryň kursu bilen $1000 golaýlandygyny belleýärler. Mundanyň viza üçin arza ret edilen halatynda viza ýa-da hyzmat tölegleriniň ýzyna gaýtarylmaýandygy hem resmi ýagdaýda duýdurylypdy. Finçiler we hukuk goraýjylar Türkmen hökümetiniň raýatlaryň ýurdun dasyna çykmagyny çäklendirip, olara gözekçiligi güýçlendirmek finansyklary bilen baglanşdyrýarlar. Balkan welaýatynyň häkimetleri Balkanabad şäherinde köpçüliklüň çäreleriň ýene birini geçirmäge taýýarlanýar. Taýýarlyklary denan büdjet we sunugat işgärleri mejburi gatnaşdyrylyp, çärede prezidentiň ejesi Oglerek Berdimuhammedowanyň we enesi Oglawat ejäniň propagandasyny etmäge taýýarlyk görülýär. Bu waka öňkü prezident häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň ejesi Oglawat ejäniň döredendigi aýdylýan alajalaryň hemde olary örmek üçin niýetlenen iş guralynyň döwlet muzeyine sowut berilmeginiň ýa-da gabat geldi. Günwatar welaýatda döwlet telewizionyna reportaj taýýarlamak üçin ýene köpçüliklüň çäre geçirilýär. Balkanabadyň Sapar Murat Türkmenbaşy adyndaky Sazy drama teatrynda geçirilýän bu çäre taýýarlyklar hepdeniň duşanbe gününde geçirilip başlandy. Dip Adatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. 11 awgustda geçiriljek çäre welaýatyň ähli etraplaryndan büdjet işgärleri we görnükli zenanlar, şol sanda zenanlar birleşiginiň işgärleri, at gazanan halçylar, köp çağaly eneler we aýdymsaz toporlary gatnaşdyrylýar. Çärede prezidentiň ejesine bagyşlanyp aýdymlar aýdylýar. Oglygerek Halipa Halyçy milletin ejesi ýaly şygarlar batlanýar. Şeýle-de prezidentiň enetiniň döredönligi aýdylýan alajalaryň we guralyň olaryň döwlet muzeyine berilmeginiň wasp edilýär.
diýip welaýatyň sunwat işgärleriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Bellesek 3 awgustda resmi media Oglerek Berdimuhamedowanyň Oglawat ejeğiniň döredendigi aýdylýan alajalary hemde olary örmek üçin niýetlenen iş guralyny döwlet müzeyine sowgat berendigini habar berdi. Munyň özü asyrlap aşyp gelýän asylly ýöregleriň häzirki döwürde östürilýändiginiň we dowamata atarylýandygynyň aýdyň beýanydyr diýip resmi media alajalary we guraly täsin amaly haşam sunwatynyň nusgalary häsiýetlendirdi. Büdjet işgärleriniň ençemesi mundan öň prezidentiň we onuň kakasynyň propagandasyna niýetlenen çäreler geçirilen bolsa, indi olaryň tutuş maşgalasynyň wagyz edilýändigini aýdyp mejburi çärelerde nägile bolýar. Oglawat ejeğiniň döredendigi aýdylýan alajalardan has gowlaryny döredýän zenanlar bar. Ýöne olaryň wasp edilmeýär. Telewizioniýa Berdimuhamedowlary wasp etmegiň guralyndan başga zat däl diýip Balkanly büdjet işgäri aýtdy. Baralykda türkmenbaşly büdjet işgärleri 200 kilometr uzaklykdaky şäherde geçirilen taýýarlyk çärelerine her gün gidip gelmek meselesini hem öz maddi serişdeleriniň hasabyna çözmeli bolýandyklaryny aýdýarlar. Biziň etrapdan dürli pudakda işleyen 35 sany zenan her gün taýýarlyk çäresine gatnaýar. Biz her gün ýerden sagat 6-da takside gidýäris. Her birimiziň bir tarapymyza 50 manat ýol çykdyjysyny edýäris. Diýip türkmenbaşly büdjet işgäri aýtdy. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Balkanyň, Balkanawadyň we Türkmenbaşynyň häkimliklerinden, zenanlar birleşiginden we Agdalýan teatrdan kommentari alyp bilmedi. Oglawat Berdimuhamedowa şu ýylyň 7 aprelinde 86 ýaşda aradan çykdy. Munyň ýygyany ýurdun meçitlerinde din wekilleri merhumyň hormatyna aýat töwir okumak we Gurhan kitabyny hatmetmek bilen borçlandyryldy. Şonda marly ýaşaýjylar özlerine mejburi ýaz tutturulýandygyny gurrun beripdiler. Balkanda durmuş toýlary bir hepde töweregi möhlet bilen ýyza süýşürilipdi. Habarçylarymyz prezidentiň enesini hatyralap ýerli ýaşaýjylaryň hasabyna anna akşamlarynyň berilýändigini hem habar beripdiler. Şondan bäri Oglawat Berdimuhamedowa türkmen medeniýetinde milli gymmatlyklaryň döwrewap derejede östürilmegine goşun şahsiýet hökmünde wagtal wagyz edilýär. Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň tarpy taýin ölümünden soň 2006-njy ýylda häkimet başyna geçen Gurbanuly Berdimuhamedow 2022-nji ýylyň fevralynda ýaşlara ýol bermegi makul hasaplaýandygyny aýdyp prezident wezipesini 40 ýaşly ogly Serdar Berdimuhamedowa geçirdi. Tomsun gysasynda Türkmenistanyň dürli şäherleriniň ýaşaýjylary uzak wagtlap suwsuz galýarlar. Soň günlerde ýaşaýyş çaýlarynda suw üçinçiliginiň uzak wagtlap kesilmegini Hadar deňiziniň kenarynda ýerleşýän Türkmenbaşy şäheriniň ýaşaýjylary başdan geçirýärler. Şäheriň bir neçe tarapçylarynyň ýaşaýyş çaýlarynda bir wada suw ketildi. 1-nji, 2-nji, 3-nji we 4-nji tarapçylarynda 3 gün bäri suw ýok diýip Azatlyň Balkan vilayatyndäki habarçysy bu barada 11-nji awgustda maglumat berdi. Habarçynyň sözlerine görä şäheriň beýleki ýerlerinde bolsa jaýlara suw çäkli mukdarda we günde bir gezek diňe ýerden berilýär. Şäher merkezi ýerden sagat 7-de ýarym sagatyň dowamyny suw bilen üpçün edilýär. Suw üçinçiligi edarasy ýaşaýjylara çüýrük turwalar sebäpli bir neçe ýerde awariýanyň bolanlygyny aýdýar. Diýip habarçy aýtdy. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan edaranyň hünärmenleriniň sözlerine görä köne metal turbalaryny häzirki zaman plastik turbalaryna çalışmak üçin çäre görülýär. Plastik turbalary dowlulugyny çalışmak islerine başlamak meýilleşdirilýär. Vilayat häkimliginden bu isleri teriste almak üçin ritminameler hem uğradyldy. Öňümüzdäki hepde häkim tasdiklap pul geçirip berse ýysa başlar we awgust aýynyň soňuna çelne isleri tamamlap sentýabryň başynda kiçi trapçylarda suw täzeden dikildiler. Dip suw edarasynyň anonim gürleşen işgäri aýtdy. Şäheriň ýaşaýjylarynyň sözlerine görä suw üçinçiligi köp ýyl bäri ýaşaýjylar üçin uly mesele bolup durýar. Köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylary merkezleşdirilen suw üçinçiligine garaşly bolsa, golaýdaky ilatly ýerleriň ýaşaýjylary suwy satyn almagy mejbur bolýarlar. Suw daşıyan awtologly suw getirmek 500 manada durýar diýip habarçymyz aýdýar. Bu Türkmenistanyň Merkez bankynyň kursu boýunça tas 143 Amerikan dollaryna barabar bolýar. Habarçylar Rozal Türkmenbaşynyň 2 sany suw arasalyjy karhana we 3 sany suw basyş diýesgasy tarapyndan suw bilen üpçün edilýändigini habar berdi. Şeýle-de olaryň maglumatlarynda deňiz suwlaryny arasalyjy diýesgalaryň biri Awazanyň kurort meýdançasynyň töweregindäki ýerleri suw bilen üpçün edýär diýilipdi.
Şunlar tutuş yurt boýunça suw yetmezçiligi dowam edýär. Yssyk howada dürli sebäpleriň ýaşaýjylary uzak wagtlap suwsuz galýarlar. Hususan da marda suw yetmezçiliginiň fonunda şäherdäki suw çüýdürümleri öçürildi. Yurtda gündüz howanyň temperaturasy 40 gradusa ýetýär, akşamlaryna 30-dan aşak düşmeýär. Suwdan başga da ilat elektrik togynyň kesilmegi bilen baglanşykly kynçylyklary başdan geçirýär. Barlykda şu ýylyň iýul aýy dünýäde resmi taýdan 1850-nji ýyldan bäri iň ıssy aý diýilip ikrar edildi. Bizde Türkmenistandaky hakyky ýagdaýlar barada täze we ekskluziw habarlary täzelikleri hiç bir pätgelçiliksiz hem de senzurasyz okumak, tomoşa etmek we dinlemek üçin mobil goşundyňyz barmy? Adatlyk radiosynyň Google Play'de we App Store'da şeýle goşundysy bar. Biziň goşundyňyzy Adatlyk radiosu ady bilen gözläň we ony telefonuňyza indirin.